Salam. Maňa erbet kommentariýa ýazýanlar ýazyberiň. Siziň erbet kommentariýalaryňyzy okap meň nastreniýam açanok ýa-da tiktok çekmämi goýamok, dowam etjek. Ýöne siz maňa erbet kommentariýa ýazyp meni masgara edeňzoga, siz diňe özüňizi masgara etýäňiz. Öz türkmeniňizi masgara etýäňiz. Galan ýerde başga ýerden çykyp aýtýan türkmenime döneýin, näme näme diýýäňiz. Ýöne başga biri şon ýaly bir klip zat paýlaşsadam aýtýaňyz şatyrlar eýle beýle. Şatyrlar adam dämi? Özüňize sorag berip görüň şatyrlar adam dämi? Siz diňe şeýdip bir biriňizi kemsitýäňiz. Hökmanmy şeýtmek? Bäş welaýat bäş dogan. Edil özüm-ä Mary, şatyr däl. Ýöne şatyrlaram adam, meň üçin-ä beýdip kemsitmek hökman nämika öýtýän. Häzir men adyny goýaryn. Ýo, kommentariýada goýaryn ýa-da häzir goýaryn şu ýeri. Ýöne meň üçin-ä däl-aý. Salam dostlar gowmy ýagdaýlaryňyz sagaman oruç ramazan aýynda orujuňyzy bozman oruç tutup ýörmüsiňiz Allah kabul etsin geçen gün tiktokda bir zat gördüm Kadıköyde tahýa satýarmyş Fitçi House'da ulan gidip ony aljagyňa 10 ýyl mekdepde sen tahýa geýdiňmi hemişe mugallymyňdan gepeşdi gezdiň indi näme bärä gelip tahýa geýjek bolýaň Salam. Giç ýagşy. Näme edýäňiz? Oglanlar siz birazajyk gyra süýşüň gyzlar bilen gürrüňim bar meňlaý. Gyw. Näme? Erbet ýorum ýazýan diňe gyzlar ýazýarlar hä? Ýaramok serediň meň nerwimi oýnamaň bolýamy jelepler. Men näme etdim size? Hü? Görip küntüler. Sypatyňyz ugrusynda sypaty ugramyşlar. Näme erbet ýorum ýazýaňyz? Öl, bow ölýärin wara gyzlar zaýbal etmäň ýerim oýnamaň men. Tagam ýaramok. Sypatyňyz gursun-da, sypaty guramyşlar. Gum boluň meň sahypamdan, gyzlar! Maňa diýen boldy öňki söýgülim aý menden aýrylsaň menden gowusyny tapmaýaňda. Säňkilleýji. Hakykatdanam dogry aýdypdyr. Ökünýän şu wagt. Aman gowy tema geldik indi şeýdip serediň normalny indi şuny öň plana çykarmak üçin şeýdibrak durýan şo komediýa ýüzi bolsun diýip ýörite etýän ony şeýdip dursun Ysmanak, ysmanak diýip ýeňsäm gatap gitdi-ow. Ysmanak iýibermelimi? Etdil, ýagly zatlar ýokmy-ow? Millet sahur açarken ben lahanayla sahur açıyorum. Öw, akmak, makow, düdüň. Sahur demek sabah kapatmak demek, orucuňy kapatmak. Açmak demek sabah kapatmak. Iftar geçlik akşam üzeri açmak demek. Ne zatlar öğretmem gerekýär bunlara. Ya düzeläýiň-ow, düzeläýiň-ow, gaýrat ediň-ow, erkek boluň-ow. Özümiz Marydan şäherden birinji mikroýon. Sizem owadanjyk. Aýdyp. Salam rebýata kak dela Dosjan sen näme diýjek bolýaň birinji mikron diýip men düşünmedim ço-to Anna. Dur, dur dur dur. Geçme bekle. Sen ne kadar güzelsin. Çok tatlısın sen be ya. Evet evet sen. Salam aleýkum arkadaşlar. Men bir ikki zat aýdyp ötjek. Köp aýdadylar sen unakan munakan wideoňy koý diňe goşgy aýdyp çyk. Sesiň goşga gelişedi didiler. Ikinjisi hem şu apamyza meňzep sen oýunjy bol filmlerde diýenler hem köp bolady-da wideolarymda. Dogrymy bir zat aýtsam Bu oýunjylyga ýaşlygymdan kiçgineligimden beri arzuw edemen bar. Haly bügün arzuw edemen. Obraza girmelisini, filmlerde oýnamalyda. Örde börde eşitdim agenstwa barmyş gitmeli baş vurmalymyş da. Türkiýede türkmen oýunjylarymyzam barmyş. Niye olmasın değil mi? Gönlüm yetedi özüme. Obraza girmeye. Onaydın dedim. Görüşürüz. Özünüze yaxşı qaranlar. Salam. Gowy ýagdaýlaryňyz? Selamünaleyküm arkadaşlar. Näl gowmysyň, sagmanmysyňyz arkadaş. Ýuwaş ýuwaş gelýär diýip video yapsam bu arkadaşımız ne yazmış? Bakın. Komik mi ya? Bey be. O videonu ilk defa görüyorsun ha? Yani ilk defa men yapıyorsun. Men çıkardım ilk defa. Baksana ya ete sabak, ete durak ya. Gelip meniňkä mi ýazýaň? Näme ýazdygyňy bilýäňmi? İlk defa men çykardym bu videony. Ya ete sabaka baksana ya. Ýazanyna bak. E sen biraz özüň dastoýny bilýäňmi bilat? Komik näme gelýär? İlk defa görýändirsiň bilat. Men çykardym ony. Evet, dün bir tane video çekmiştim. Türkmenistanlılara soru sormuştum. İşte benim hatırladığıma göre Türkmenistan'da oruç tutarken ayal kızlarımız kapanıyorlardı diye. Buna çok tepki geldi. Ee, tepkiyi söyleyeceğim ama bu bir soruydu. Merak ettiğim için sormuştum. Zaten Farap'ta Lebap Farap kapanıyormuş. Neyse bazı erkekler yazmış işte bir aylık olmuyor hayatın sonuna kadar kapanmak zorunda gibisinden konuştular. Ben de bir şey demek istiyorum. Kimsenin hayatı sizi ilgilendirmesin. Kapanır, ister açık olur, ister ne olur. Ne olsun. Hepsi insan değil mi? Yani bazı insanların namus bekçiliği size düşmesin. Siz kendiniz bilin. Siz namusluysanız o yolda devam edin. Teşekkürler.